Temamyz birinji maý. Birinji maý. Baýram diýip geçýärler. Türkiýeden bu gün izin güni. Hiç kim iş işe çykmaýar, iş ýok bu gün. Ýöne aslynda taryha sereden wagtyň gan döküşmeli, gan dökülip taryhda gan dökülen bu güni işçiler öz haklaryny sorap protestlere çykypdylar. Protest edip köçelere çykanlar hak-hukuklary üçin. Şonuň üçin hem bu gün taryha geçen bir gün. Ine bizlerde Türkmenistanda mysal alsak işçiler öz hak hukuklaryny soraýarlarmy? Ýagny soraýarlar däl-de öz hak hukuklaryny bilýärlermi? Ýagny borçlaryny bilýärlermi? Hukuklaryny bilýärlermi? Türkmenistan ine sokraşeniýe diýen bir nämesi bar. Düzen sokraşeniýe. Sokraşeniýe düşüren wagty döwlet iş ýerlerinde ýagny hökümet iş ýerlerinde diýelim soň bunuň ýaly özel bolsun, döwlet iş ýerleri bolsun şu ýerde sokraşeniýe düşüren wagty imsim sesini çykarman gaýtýarlar. Aslynda Aslynda sereden wagtyň Türkmenistanyň Zähmet kodeksinde ýazylan hiç kim seni öz keýpine görä seni işden çykaryp bilmeýär. Şu zatlary ildeşlerimiz Türkmenistanyň watandaşlary şu hak hukukyny bilmäni üçin şu zatlary Zähmet kodeksini okap görmän üçin şu zatlary bilmeýärler. Aleýkim selam, aleýkim selam ildeşler. Bir bir ildeşimiz ýazan. Ganly güni biziň biziňler biziňkiler baýram diýip belleýärler. Öz hak hukugy üçin ýöriş etmegiň ýerine. Aslynda bu gün işçi güni, işçileriň güni. Şular öz hak-hukuklary üçin ýöriş etmeli. Näme üçin bizleriň hak-hukugymyz elimizden alynýar? Zähmet kodeksinde, Türkmenistanyň Konstitusiýasynda, Zähmet kodeksinde şunuň ýaly haklarymyz bar. Ýöne bu hak-hukuk bizleriň elimizden alyndy dep aslynda ýöriş etmeli. Parahatçylykly ýöriş. Ine bärde şu gün Türkiýede köp ine adamlaryň köp toplanýan ýerlerine gidip bilmeýän. Näme üçin? Çünki protestler geçirýärler, geçirýärler. Onda protestlerde işçi işçiler öz hak-hukuklary üçin göreşip köp nägileligini bildirýärler hökümede. Şonuň üçin Munuň ýaly uruşlar bolýar, protest protestlerde köp adamlar gozgalaň edýärler. Şonuň üçin köp adam daşara çykmaýar bu gün. Hem bu gün işçi güni däl. Bu gün baýram diýip, ýani oddyh güni edýärler bu izin. Aleýkim salam Çagan, Çagan. Aleýkim salam, hoş geldiňiz. Bu gün birinji maý bolany üçin menem şuň ýaly bir näme giýdim. Şahtýorlaryň köýnegi ýaly işçi işçileriň formasy ýaly şuň ýaly bir näme giýip çykdym özüme. Bizde hak hukuklaryny bilmeýäni üçin prezidente ýüz tutýalar wideo çekip. Hä şu zady gowy ýatlatdyňyz. Dogry. Ine hazir şuň ýaly ildeşlerimiz ine tiktokda köp Öňümizden çykýar. Retro geýim. Öňümizden köp çykýar ildeşlerimiz prezidente hat ýazýarlar. Haýyşnama ýaly edip. Soňam o hat ýazan hatynyňam bir prosedurasy bar eken. Öňünden uzyn edip tebella etmeli eken prezidenti. Näme? Magtamaly. Prezidenti. Şunuň ýaly. Öňünden şu zatlary ýazmasaň bu hat gitmeýämiş. Giden giden ýagdaýynda bu hatyň kabul etme edilmeýämiş. Ine şu adwokat tutup bir hat ýazsaňyzam prezidente şuny hökman şu adwokatlaram şu preseduradan preseduranyň öňünden geçýärlermiş şu haty uzyna diýip prezidente tewella edip ýazýarlarmyş soň u hat gidýämiş. Aslynda nirde ýazylan nirde bar şunuň ýaly haýsy döwlet ine siz ildeşlerimiz daşary Daşary ýurt döwletlerinde ýaşan ildeşlerimiz belki duş gelendir. Şuň ýaly prezidente bolsun, içeri işler ministri bolsun bir bir ministrliğe şu ýurduň adamy hat ýazan wagty şuň ýaly edip öňünden şuň ýaly uzyn edip näme ýazýalarmy prezidentiň adyna. Türkmenler hem bir güni hakyky uruş ederler özä etmeli çünki giç bile galdylar. Hawa. Ildeşimiz Atajan Egemberdiýew ýazanyňyza düşünip bilem ýok. UZB bar dep ýazylan. Milatdan önçe önceki sistem. Haýsy ýazanyma Milatdan önceki sistem dep ýazdyňyz Çagan ildeşimiz. Ýörite prezident postasy bar. Hä Özbekistanda bar diýip ýazdyňyz anladym. Şu prezident poçtasy düşünikli prezident poçtasy bar ýöne ýaňy aýdyp geçdim şu adwokat tutup adwokata ýazdyrsaňam düşündim adwokat tutup adwokata ýazdyrsaňam şu seniň istegiň Ýazylmaýamyş. Ýani ýazylsa hem az az seniň islegiň ýazylýar aşagyndan. Ýöne öňünden başdan şu uzyn bir nämesi bar eken ýazylmaly. Şu prezidenti prezidenti magtap prezidenti aşa göterip aslynda prezidentiň borjy bu zatlar. Çünki prezident seniň hyzmatkäriň. Saňa hyzmat etmek üçin oturýar kürsüde. Bu zatlary aýtmaga gerek ýok. Türkmenistanda häzir baýram bellep otyr oturandyrlar. Ondam erkeklerimiz önlerine arak alyp içip oturan. Aýna. Çünki taryhyny bilmeýärler. Ine sekizinji mart mysal üçin sekizinji mart baýramda şuň ýaly baýram edip geçir. Aslynda taryhynda hatyra güni. Sekizinji martda Näçem bir zenan 129 mı şuň ýaly bir ýüzden aşan bir zenan maşgala öz hak-hukuklaryny sorap köçä çykany üçin protest geçirenleri üçin fabrikanyň içinde mahsur galýarlar. Fabrikany ýakýarlar. Şu ýerde şu şu zenanlar öz hukuklary üçin göreşen zenanlar ýanyp ölýärler. Ine şunuň bilen taryha geçýär sekizinji mart. Birinji maýam şunuň ýaly. Birinji maýam 1886-njy ýylda Amerikada Amerikanyň halky köçä çykýarlar. Öz hak-hukugyny ýagny iş şertleri kynlaşany üçin, iş şertlerini aňsatlaşdyrmagy üçin, sekiz saata düşürmek üçin iş saatyny, hak etdiği puly almak üçin protest edip köçä çykýarlar. Şu wagtam şu köçä çykanlar üçin näçem bir adam ölýär, näçe adamy näme edýärler, boýnuna suç, günä ýükläp asyp öldürýärler. Näçe adam şu wagty janyndan bolýar. Gan, gan dökülen bir gün şu gün birinji maý. Ýöne bizlerde aýdyşyňyz ýaly baýram edýärler. Çünki Halkara raýdaşlyk güni diýe ýok, Halkara raýdaşlyk güni däl birinji maý. Halkala Halkara işçi güni bagyşlarsyňyz. Bütindünýä halkara işçi güni. Hormatly Arkadagly Serdarymyz altyn harplar bilen ýazylan kanunlaryna uýup diýip ýazma, ýazmasaň kabul edilmeýär dogry. Ine şuny ýaňy aýdyp geçdimä. Şu men öň düşünýärdim, ildeşlerimiz özi şunuň ýaly edip hak hat ýazýarmy diýip düşünýärdim. Ýok, aslynda seretseň, ine bizler bizleriň ildeşlerimiz nähili desem, bir hat ýazmaga nämesi bolmany üçin ýazdyrýarlar. Ýazdyrýarlar birine, adwokat tutup birine ýazdyrýar. Adwokatam şu işi hökman şu proseduradan geçmeli, şu hökman başynda ýaňky altyn harplar bilen ýazmalymyş, hökman suratda. Indi soň men bu zatlaryň farkyna bardym. Sekizinji mart, birinji maý baýramlar ganly baýram bolupdyr-da, dogry. Hawa, köp adam gany dökülen. Şu öz hak-hukugyny goramak üçin, öz hak-hukugyna eýe bolmak üçin köp gan dökülen. Ine şu hazire çenli bizlere ine sekiz sagat işleýäs. Mysal üçin hökümet işlerini aýdyn, sekiz sagat işleýärler. Aslynda bizlerde Türkmenistanda bar oň ýaly hökümet işi diýýärler. Ýöne Türkiýede ine göreňiz özelleşdirilen şirketler, firmalar, fabrikalar köp sanda ine bizleriň ildeşlerimizem köp işleýär. Bular hemmesem özel. Özel. Çünki bizleriň ýurt daşyndan gelen nämeleri, adamlary döwlet işlerine almaýarlar. Döwlet işleri näme bolýar? Ine dogtor, mugallym mekdeplerde, hassanalarda, soň kamu, kamu ýerlerinde deýin, belediýeniň işi, belediýeniň ýerlerine köp bizleriň Ýurtdan, ýurt daşyndan gelen adamlary almaýarlar. Şu, bu özleriniň türk adamlary işleýän üçin bular ýani özel däl. Ýöne özelde bizler ine bizleriň daşardan gelenlerem alýarlar. Fabrikalar bolsun, zawod fabrikalar, özel iş ýerlerinde alýarlar. Ýöne bizlerde näme döwlet ine hökümediň iş ýerleri diýerler. Çünki özel ýok bizlerde. Hemme zat hökümediň elinde. Aslynda bu zat ýalňyş. Hökümet bu zatlara, döwlet bu zatlara garyşmaly däl. Hemme zat özelleşdirilmeli. Kanun işleýän ýurtda prezidente ýazmak gerek däl. Her iş her iş ýeri işini etmeli we ýerinde çözülmeli. Gaty dogry. Prezidente ýazylyp ýazylsam bolýar ýöne bu zatlar bu ýazylýan zatlar prezidentiň etmeli işi däl. Prezidente ýazylmaly zatlar bar aýry. Ýöne bizeniň ildeşlerimizine elinden ýerleri alynýar, toprak topragy alynýar, elinden hak hukugy alynýar. Şu zatlary hemmesini prezidente ýazýarlar. Prezident bu zatlary etmeli däl. Daýanyşma işçi güni. Dogry. Biz bolsa tersine hyzmatkere hyzmat edip ýörüs. Gaty dogry. Aslynda bizleriň hyzmatkärimiz. Näme üçin bizler hyzmatker? Men her gezek gaýtalap geçýän şu zady. Çünki bizleriň ýagny hazynanyň pulundan, halkyň pulundan aýlyk alyp otyr. Halkyma hyzmat etjek diýip geldi kasam içdi. Kasam içeni üçin halka hyzmat etmeli. Halkyma hyzmat etjek diýip kasam içeni üçin halkyň hyzmatkäri bolýar. Ýerli häkimiýetiň işi problemalary çözmek. Ana gaty dogry. Ýerli häkimiýetiň işi o problem. Dogry ine şu ýaňky ildeşlerimiziň elinden topragyny ýerini alan problemalary prezident çözmeli däl. Ýerli häkimiýetler bar bu zatlar üçin. Şular çözmeli. Ýöne gynansam, bu ýerli hökümet bizlerde işlemeýäni üçin, kanun bolmaýany üçin prezidente ýazýarlar. Prezident bu zady çözmeýär. Çünki onuň işi däl. Bizleriň ildeşlerimiz şuň ýaly problemalary kime ýüzlemesini bilmeýärler. Aslynda özleriniň elinde o zatlar. Şu kanuny alyp okasa, kanuny, konstitusiýany, hemme zat duran şu ýerde. Kime barmaly, kime ýüz tutmaly, hemme zat ýazylan şu ýerde. Ine şu, häzir men şuny tapjak bolan, Türkmenistanyň Zähmet kodeksi. Şu ýerde gaty gowy zatlar ýazylan. Haklarymyz üçin iş işleýän adamlaryň. Ýöne bilmänimiz üçin Sokraşeniýa düşüren wagtda insim sesimizi çykaryp, sesimizi çykarmy gaýtýas. Aslynda bularyň haky ýok. Sokraşeniýa düşürmäge birinjiden. Düşüren wagtam saňa tazminat tölemeli. Tazminat tölemeli. Sen tä iş saňa birinjiden iş bilen üpjün etmeli. Iş tapyp berýänçä özi iş tapyp bermeli, iş agtarmaly seniň üçin. Iş tapyp berýänçä seni şu Seni obespeçit etmeli şular. Seni işsiz goýan adamlar. Iş ýeri. Bir adamyň elinde dola bolandygy üçin ýurt şeýle. Awa bir adamyň elinde bolandygy üçin şu zatlar bolup dur. Aleýkim salam Leýla hanym, hoş geldiňiz. Aleýkim salam. Ine, Türkmenistan Zähmet kodeksiniň birinji bölümi Umumy düzgünler diýýär. Birinji maddasy. Türkmenistan zähmet kanunçylygyň maksatlary we esasy wezipeleri. Türkmenistan zähmet kanunçylygynyň maksatlary adamlaryň zähmet hak hukuklarynyň döwlet kepillendirmelerini bellemekden, zähmetiň amatly şertlerini döretmekden, işgärleriň we iş iş berijileriň hukuklaryny, bähbitlerini goramakdan ybaratdyr. Hany ine şurda ine şu birinji abzasynda ýazylan goramakdan ybaratdyr. Goraýaňyz, goraýan bolsaňyz näme üçin onda sokraşşeniýe diýen bir sistemany getirdiňiz? Näme üçin adamlar adamlary işsiz goýup serizdan etdiňiz deýin? Näçeli mugallymlar, dogtorlar işsiz galyp ýurt daşyna çykmaly boldy, okap bilim alan adamlar. Ine şonuň üçin bizeriň bilim sistemamyzam, saglyk sistemamyzam häzir çöken ýagdaýda. Çökdi. Şu adamlar işinde spesialistler gowy ýagny okap bilim alan adamlar işini taşlap gitmeli boldular. Ýagny sokraşeniýa düşensoň. Ine şurada ine haklary goranýar diýýär. Türkmenistanyň zähmet kanunçylygyň esasy wezipeleri adamlaryň zähmet çekmege bolan konstitusion hukuklaryny durmuşa geçirmekleri üçin zerur durmuş hukuklary durmuş hukuk şertlerini we kepilliklerini döretmekden, ykdysady ösüşi gazanmaga, adamlary hal-ýagdaýyny ýokarlandyrmaga, zähmet bazarynyň netijeli işlemegini üpjün etmege, işleriniň iş berijileriň, döwlet häkimiýet we ýerli öz-özüni dolandyryş edaralarynyň arasynda durmuş hyzmatdaşlygy ösdürmege gönükdirilen zähmet gatnaşyklaryny, şeýle hem zähmet bilen gös-göni baglanyşykly beýleki gatnaşyklary hukuk taýdan özgerişdirmege ybaratdyr. Ýa bir süri söz ýazylan. A ine gördüňiz. Şu okan sözlerimden bir söz düşündiňizmi? Ýagny bir süri söz ýazylan, ama bunuň bir anlamy ýok. Bizlere bir peýdasy ýok bu zatlaryň ýazylanynyň. Gowy zatlar ýazylandyr, ama bu halka peýdasy ýok bu zatlaryň. Bugün ýörişlere ýörişlere çykmady. Bugün ýörişlere çykmalydy, halk haklaryny talap edip iş taşlaýyşlar etmeli. Aslynda şu birinji maý Sekizinji maý, birinji maý, sekizinji maý, sekizinji mart diýen bagyşlarsyn. Sekizinji martda zenanlar öz hak-hukuklary üçin, iş haklary üçin köçelere çykmaly. Birinji maýda bütün işçiler, işçiler toplanyp ýöriş etmeli, parahatçylykly ýörişler, protestler etmeli. Näme üçin Bizleriň haklarymyzy, iş haklarymyzy elimizden aldyňyz. Näme üçin bizleriň iş şertlerimiz iş şertlerimiz gowy däl? Näme üçin bizler hak etdigimiz puly almaýas? Diýip, Köçelere çykmaly. Ýöne gynansam bizäniň halkda muň ýaly bir häzirlikçe diýip düşünýän men, ileride bolar bolar diýip düşünýän. Pagta çäreler çärelere çykarýany üçin. Hawa, işçileri, mugallymlary, doktorlary şu kamu görevlilerindeýin şulary gynansagam çärelere çykarýalar. Ýöne şular, şu işçilerem sesini çykarmyn, ymsym pagta pagta çärelerine gidýäler. Näme üçin bizler gitmeli? Näme üçin bizler işimizi etmeli däl? Bizler spesialist, bizler pagta gitmeli däl. Bize pagtanyň näme peýdasy bar? Bu okuwçy çagajyklara bu pagtalaryň näme peýdasy bar diýip mugallymlar ses çykarmaýar. Näme üçin? Ene-atalar ses çykarmaýar. Bu pagtalary hany goşa dyrnak içinde prezidentiňiziň sowgady bardy, kombaýnlar bardy. Bu kombaýnlar näme üçin pagtalary toplamaýar? Näme üçin spesialistler, dogtorlar, mugallymlar işini taşlap çagalary oka mugallymlar çagalary okatmyn işinden işinden aýrylyp pagta gitmeli bolýar. Näme üçin saglyk görevlileri, dogtorlar, medsestralar pagta gitmeli bolýarlar? Haçanda işçi duran wagty, haçanda bir ildeşiň näsag ýatan wagty sen işiňi taşlap pagta gitmeli. Näme sebäpden? Bizere näme peýdasy bar bu pagtanyň? Şu zatlar üçin ýöriş etmeli ildeşlerimiz. Bu ýurdy düzeltmeli, ony hem diňe halk amala aşyrmaly, çünki ýurduň eýesi halkdyr, kösenýän hem ýene halk. Dogry. Ellerinden biznesi alynýan adamlar çykmaly ýörişe. Gaty dogry. Näçem bir adamyň elinden biznesleri alyndy. Özelleşdirilen. Kommers, kommerski dälim. Özelleşdirilen. Näçem bir adamyň ine mysal getirsek dünýe bazarda. Çärjewiň dünýe bazaryny men mysal getirin. Näçe adamyň magazini ýapyldy, näçe adamyň biznesleri elinden alyndy. Näçe pullar gitdi şu ýerde. Hany şular näme üçin sesini çykarman otyrlar. Şulam bir iş. Her kim çykmaly ýörişe hiç birimizde hak hukugy galmady. Gaty dogry. Köp sag boluň ildeşimiz. Näme üçin biz ýurt daşynda gaçyp busup depremiň aşagynda galyp ölmeli beş manat üçin. Dogrudan al oturam aýlygymyzam hazirine dollar göterildi Türkiýede. Dollar göterildi alan aýlygymyzyň hiç bir gymmaty galan ýok pulumyzyň. Türkmenistana ugradýas 100 dollar käbir adamlar 200 dollar ugradýar çagasyny sadaja iýip içmek üçin. Çagasynyň bir aýakda galmasy üçin, iýip içmesi üçin. Onda hem bir ugradýan pulam Türkmenistanda hiç bir gymmaty ýok. 100 dollar ugratsaň bir hepde 10 günüňe ýetýär. Onda hem bir adam ýaly beslenip bilmeýärler. Çünki hemme zat gymmat. Ugradan puluňam hiç bir zada ýaramaýar. Bärde hem alan pulumyz hiç bir gymmat galan ýok. Çünki dollar gymmatlady. Hazir kyrka ýetdi dollar. 38, 39 boldy hazir. Şonuň üçin alan pulumyz ýaňky ildeşimiz ýazany 5 manat üçin dep. Biz Türkiýä gelip baýamak üçin gelenimiz ýok. Türkiýä sadece aýakda galmak üçin, maşgalamyzy, çagalarymyzy aýakda galdyrmak üçin, ýaşamak üçin, garnyny doýuzmak üçin geldik. Şu ýerde köp ildeşlerimizi görýäs. Köpüsi mugallym, doktor. Şunuň ýaly bir elinde hünäri bar adamlar, spesialist adamlar köpüsi işini taşlap gaýtmaly boldy. Köpüsi sokraşeniýa düşdi, köpüsem alan aýlygy hiç zada ýaramany üçin işini edýär, ýöne hiç zada ýaramany üçin ýani eden hyzmatyna laýyk pul berilmeýär, şuny deýin. Şonuň üçin işini taşlap ýurt daşyna çykmaly boldular. Köp ildeşlerimiz bar bärde. Şuň ýaly mugallym bolan, dogtor, döwlet işlerinde. Yani döwletde men näme etmeýän, döwlet işi dep gowy görmeýän. Ýöne şu bizlerde döwlet işi diýýär. Aslynda döwlet bu zatlara garyşmaly däl. Bilim sistemasynam, saglyk sistemasynam hiç bir sistema garyşmaly däl döwlet, hökümet. Ýöne bizlerde gynansagam görýäs, göreňizine döwlet işi, hökümet işi dep şuň ýaly nämeler çykarýar. Hatda salyn gurulýan Hatda gurulýan öýler, etaž öýler, nämeler bolýar, gurulýan jaýlar. Şularam hökümediň, hökümediň iş öýleri diýilýär. Aslynda hökümet stroý şuň ýaly gurluşlara girmeli däl, goşulmaly däl. Döwlet öýi diýen, döwletiň, ýagny hökümediň jaýy diýen zat bolmaly däl aslynda. Ýöne bizlerde indi hemme bizleriň halkyň düşünjesi şu. Hemme zat döwletiň elinde, hemme zat hökümetiň elinde diýýär. Oň ýaly diýen zat ýok. Sistema çürük bolany üçin kanun ýok. Dogry. Kanun nämeliginem bilmeýärler ildeşlerimiz gynansagam. Halk hakyny talap etmese bu günündenem beter bolar. Dogry. Ýurtdaşlar hemmämiz watanymyza dolanalyň we ýürüş etmeli. Arkadaga halkyň açlygy bildirenok. Hawa, ular garny tok samy glawny. Çärjewdeki dünýä bazary ýapylanda Daşoguza hem zyýany ýetdi. Halk pulsuz galdylar. Ildeşim, siz Daşoguzdan diýip öýdýän. Sadece Daşoguz däl, dünýä bazar bütün Türkmenistany bakyp otyrdy. Men özümem çykardym dünýä bazara. Türkmenistan her ýerinden gelýärdi. Her ýerinden, oba ýerlerinden şu gelip, ýagny maşgalasyny bakýarlardy şu ýerde. Gelip hiç bolmanda şu gapysynyň öňünde oturyp semçka satsaýam, şu maşgalasy bakýardy şu ildeşlerimiz. Ýagny başga bir zat alyp satmaga güýç ýetmesem, hiç bolmasa şu gapynyň öňünde oturyp semçka bir horazkant satsam şu gün görýärdi. Bilýärdim, çünki gaty uzak ýerlerden gelýärdi. Uzak ýerlerden awtobuslarda gelip ildeşlerimiz Türkmenistanyň her ýerinden gelip adamlar şu ýerde dünýä bazarda zat satyp gün görýärdi. Optum alyp gidýärdi, optum getirip satýardy. Şuň ýaly bir nämesi bardy dünýä bazar gaty meşhur bir bazardy. Hoş geldiňiz Oguzhan sag boluň esenlikler sizede. O çüýrük sistemany agdarmaly parlament sistemasyny gurmaly dogry. Hoş geldiňiz studiýa. Türkmenistanyň halky toplanyp ýurdumyzy Berdimuhamedowlaryň elinden almaly. Berdimuhamedowlaryň hiç bir haky ýok. Olaryň elinde hem däl. Aslynda biziň elimizde. Ýöne biz bunuň farkynda däl. Halk bir aýaklansa, bular durmaga güç ýetmez. Çünki halkyň güýji seliň güýji. Awaly jaý salyp bilýädiler Türkiýä ýürenler. Hazir bolsa 100 miň sany kerpiç aljak bolsalar 8000 bolupdyr didi bir ildeşimiz. Dogrudyr. Häzir Türkmenistanda jaý salyp menä bilmeýän bardyr salyp ýörenler. Belki iki-üç işde işleýänleri bardyr ýa bir maşgalada iki-üç kişi gelip işläp şuny ýaly edip ýörendir. Ýöne gynansam häzirki işläp oturan pulumyz, aýlygymyz Sadece çagalarymyzy bakmak üçin ýetýär. Menem mugallym, ynha bärde biriniň pohuny arasalap ýören çagalardan aýrylykda maňa meňzeşler gaty köp köp ildeşimiz ine mugallym ildeşimiz ýazyp otyr. Gaty köp dogtorlar, medsestralar işini taşlap sokraşeniýa düşüp gelenler. Halkyň gulagyndan çekip çykarmasaň bularyň aýaklanjak haly ýok. Ýok, dogry, o aýdanyňyzam dogry. Ýöne sag bolsun ildeşlerimiz, köpüsi indi hazir düşünip başlady bu zatlara. Menä bitirip bilmedim jaýymy, Menä bitirip bilmedim jaýymy. Doňdurdym. Alan pulum dermanyma ýeten ýok. Hawa bärde köp ildeşlerimiz şuň ýaly kesel bolup geçen gepleşigimdem aýdyp geçdim. Näçem bir ildeşimiz kimsesizler mezarda ýatan. Şu ildeşlerimizi hatda öz ýurtumyza alyp gitmegem ýagdaýy ýok Türkmenistan halkynyň. Ýagny Türkmenistanyň hökümediniň öz ildeşleriniň. Bärde ölen ine özge ýurtlara, topraklara gömülip dur ildeşlerimiz. Rossiýadam şunuň ýaly. Ine göreňiz daşary ýurtda biri ölen wagty ildeşlerimize ýalbaryp, ýüzlenip wideo çekip ugradýarlar, ýazýarlar, paýlaşýarlar şuny ýaly. Kömek ediň. Şu ildeşimiz öldi. Jenazesini alyp gidip bilemiz ýok. Ýurdumyza kömek ediň, pul toplaly diýip, IBAN nomerasyny atýarlar, hesap nomerasyny. Şu näme üçin ildeşlere, ýagny Türkmenistanyň halkyna ýüzlenilýär? Hany konsul işgärleri, hany hökümet? Kanun işleýän bolsa, näme üçin bu adamlaryň birinjiden ýurtda buduň ýaly göç bolmaly däl, kanun işleýän bir döwletde. Ikinjiden, giden bolsalar daşary ýurta, bolýa iş üçin gitdiler diýen konsul bar. Näme üçin konsul kömek etmeýär? Näme üçin konsul bu zatlardan uzakda durýar? Konsulyň haky bu. Çünki konsul, konsul demek näme demek? Konsulam bizleriň hyzmatkärimiz, halkyň hyzmatkäri. Çünki bizleriň hak, bizleriň pulumyzdan, hazynanyň pulundan aýlyk alýarlar. Bizleriň, bizlerden alan naloglar, nalog deýin, nalog diýsem düşünýäňiz. Bizlerden alyp oturan naloglaryndan halkyň, ýagny hazyna gelen puldan aýlyk alýarlar. Şonuň üçin bizler hyzmat, bizlere hyzmat etmeli olar. Alişeriň işi näme bolarka indi? Şasenem bazary bar. Bizler konsul däl, bilmeýäs näme boljagyny. Bizlerden sorasaň, ýalňyş adresden soraýaň. Biz bilmeýäs näme boljagyny. Kilos mezarynda ýatanlar hem maşyn, jaý arzuw bilen gelendirler. Hawa, hawa. Hemme ildeşlerimiz şu. Türkiýä gelip işläp jaý gurarys, maşyn alarys, çagalarymyzy okadarys, çagalarymyzy öýlendireris diýip şu niýet bilen, şu maksat bilen gelýäs. Ýöne gynansagam bärde ine ölüsi galyp otyr ildeşlerimiziň. Dört öldi Moskwada we ýaşajyk iki sanysy öldi, iki sanysy häzir hastanada ýatyrmyş. Ondan öňem näçem bir ölenlerimiz bar ildeşlerimiz awariýada. Alişer deport bolarmyka? Alişeriň deport bolup bolmajagyny bilmeýäs. Bize adwokat däl, konsul işgäri däl. Ony konsuldan sorajaksyňyz. Konsula ýüz tutuň. Alişeriň Alişeriň, Abdullanyň ýagdaýy nähili boljak, näme boljak diýip konsuldan sorap bileýiz ildeşler. Bize konsul däl, biz bilmeýäs. Her şeyde bir haýyr bardyr diýýärler-ä biziňem ýurt daşyna çykyp gözümiz açylda gaty dogry. Hawa ýurt daşyna çykman bolsak hala bu zatlada habarymyz bolmazdy. Ildeşlerimiz ýurt daşyna çykyp gözi açyldy. Gözümiz açyldy. Bir tarapdan hökümet bizere iýilik ýapdy deýin. Iýilik etdi. Daşara çykmam. Ýöne gynansam çagalarymyzdan, maşgalamyzdan uzakda. Gurujy mejlisiň gazanmagyny isleýäs. Täze Türkmenistana gurul, täze Türkmenistan gurulsyn. Hökman, hökman bu zat boljak. Başga çykalgasy hem galmady. Başga çykalga ýok. Täze Türkmenistan hökman suratda guruljak. Deport bolarmyka? Ildeşim Şasenem Bazarowa ildeşimiz. Bilýän janyňyz ýanyp durdyr, gynalyp dursuňyz. Ýöne biz bu zatlary bilmeýäs. Bilmeýäs. Deport bolarmyka? Hiç habarymyz ýok, hiç zatdan habarymyz ýok, bilmeýäs. Bizlerem siziň ýaly. Siz nähili näme bilýän bolsaňyz, bizlerem şuny habarlardan izläp otyrys. Ine, HSM Telegram kanaly bar. Şöyle goýuldy. Gyzyklanýan bolsaňyz girip görüň. Bizlerem ine şu kanaldan gördük, öwrendik. Şasenem, hä, Şasenem sen konsuldan sora, şolaryň her zatdan habary eli bar. A, gaty dogry, ine ildeşimiz sorap jogap berdi, sag boluň. Bizlerem alabilir, alabilirmisen Umida hanym? Leýla hanym almak isleýän, ýöne Güncelleme gelen TikToka ben hazir muny alyp bilem yok. Gynansam bolan yok. Çünki zamok duran muny üstünde işlemeli hiç wagtym bolmany üçin bu zatlary näme edip bilem yok. Daşary ýurtda çykan halkdan konsullyk habar almaýar. Telefon etseňem telefony açmaýar. Hawa. Çünki bular özüne Türkler aýdýar kendiňe bir şey zannedýärsiň diýip. Özüni şuň ýaly zannedýär. Çünki halkyň güýjüni görmediler. Halkdan tepki gelmedi bulara. Halkdan tepki gelse, bular özüniň ýerini bilerler. Çünki bular bize hyzmat etmeli. Hökman suratda konsul konsul diýen bir gurama halka hyzmat etmeli ildeşler. Şuny ýadyňyzdan çykarmaň. Gerekmi şu gepler saňa Alişer tek seniyem alyp giderler. Men bu zatlaryňa hiç zatyňa jogap bermejek. Aýdanlaryňa. Men öz hak hukugym üçin çykdym. Sen bu zatlary bilmeýän bolsaň emsim sesiňi çykarmay otur akrep. Bolýamy? Näme ýaly kystagna. Men hak hukugymy bozam ýok. Men hak hukugymy sorap orta çykdym. Men çagalarymyň geljegi üçin, neslimiň geljegi üçin çykdym orta. Näme üçin men hak hukugymy soranym üçin meni alyp gitjeklermiş? Näme üçin? Konstitusion hakkym bar meni. Türkmenistanda hemme zat fasatdyr. Konsulam fasat, ýurt daşyna göz edilen. Ha. Ýewropa Birleşigine göz etmek üçin, adam haklar, hukuklary guramalary üçin göz etmek üçin fasad edip görkezýärler hemme zady. Türkçe sahip çykdy bizi türk türkçe sahip çykdy bizere. Bu ýazanyňyzy düşünem ýok. Şasenem Bazarowa dogry düşündirip ýazsaňyz, düşünip ýazsaňyz. Türkiýe sahip çykdy bizere. Hmm. Nähili sahip çykdy? Şunam ýazyp geçseňiz. Düşündim düşündim ýazaňyz. Gorkan gorkup gezibersin de kilos mezarlygyna girinçe biz gorkamzok. Aynen öyle. Bu ýaňky akrepmi kim bu? Men şuňa ýene bir sany bir zat aýdyp geçin. Bu aýdan zatlaryňy maňa uýgulajak boldular. Ýöne başaryp bilmezler. Çünki men hemme öňlemimi aldym. Men ýazmaly adamlaryma ýazdym, ugratmaly adamlaryma wideo çekip ugratdym, zatlary ekrana çykybam aýtdym. Etjek boldular, kimligimi iptal etdiler. Ýöne başaryp bilmeýärdiler. Çünki men bu zatlary öňden öňünden taýýarlap goýdum hemme zadymy. Çünki meniň bu hak hukugym. Bu zatlary aýtmaga hakkym bar. Men kanuny bozam ýok. Çünki Türkmenistanyň konstitusiýasynda adam haklary konstitusiýasynda ýazylan. Her kim kimiň elinden hak hukugy alynan bolsa nägileligini aýdyp bilýär. Şu ýönetime nägileligiňi aýdyp bilýäň. Protest geçirip bilýäň, mitingler geçirip bilýäň. Şu meniň ýaly şuň ýaly edip gürrüňdeşlikdem geçirip bilýäň. Hakugyň üçin. Gorkan nähili saýyp çykdy şuňada ýazyp geçsin ýaňky ýazan diýip ýazan ildeşimiz soňa menem aýtdym. Şersenem saňa nädip saýyp çykdy Türkiýe bize-de öwredäýseň. Pulsuz oturantyk ýurdumyzda ine. Şasenem Bazarowa näme üçin pulsuz oturantyk? Näme sebäpden Baý döwlet ine gelip haýkyrýa goşa dyrnak içindeki arkadagyňyz. Bizler baý döwlet dördünji ýerde durýas diýip. Han dördünji ýerde durýan bolsa baý döwlet bolsa näme üçin pulsuz oturdyň? Näme üçin işsiz pulsuz galdyňyz? Näme üçin ýurt daşyna çykmaly bolduk? Näme üçin çagalarymyzdan maşgalamyzdan aýrylmaly bolduk? Türkiýe saýyp çykan ýok Türkiýä gelip hyzmat edýäň. Türkiýä gelip hyzmat edeniň üçin al hyzmatyň hakyny alýaň. Iş barmy näme üçin iş ýok? Ine bizleriň ine şu gün temamyzam şu. Näme üçin Türkmenistanda iş ýok? Ine birinji maý halkara bütindünýä işçi güni. Her kim öz haky üçin protest geçirýär. Ýöne Türkiýeden bu gün Türkiýede ýaşaýan bolsaň, şahsyýetden ildeşimiz. Türkiýede işleýän, ýaşaýan bolsaň bilýäňdir, bilýänsiňdir. Bu gün hemme ýerde protest geçirilýär. Işçiler köçä çykýarlar. Haklaryny sorap. Bizde näme üçin çykylmaýar? Näme üçin iş ýok? Ine hazir ildeşimiz ine sen hazir şu protest edip otyrsyň şu ýerde. Iş ýok diýýäň. Türkiýe bize saýyp çykdy diýýäň. Iş barmy edip ýazýaň. Aslynda o maňa maňa ýazýaň da ýöne protesti maňa etmeýäň. Ýöne bärde ýazyp sen öz nägileligiňi bildirýäň. Näme üçin iş ýok? Iş barmy diýýäň. Şuny hemme adamlar toplanyp, halk toplanyp köçä çykmaly. Näme üçin iş ýok? Näme üçin baý döwlet bolsak, näme üçin bize iş tapylan ýok? Näme üçin daşary ýurtdan spesialistler gelýär? 3000, 4000, 2000 dollar aýlyk alýarlar. Näme üçin Türkmenistanda spesialist çykan ýok? Näme üçin okuwlar okadylan ýok, spesialist çykardylan ýok näçe ýyllardan bäri? Näçe ýyllardan bäri näme üçin Türkmenistanda spesialist ýok? Näme üçin daşary ýurtdan gelip spesialistler gymmat köp aýlyklar alýar, ýöne bizleriň halkymyz, bizleriň halkymyz garamaýak diýip, garamaýak aýlykyny alýarlar. Agyr işlerde, kirli işlerde işläp 200-300 dollar aýlyk alýarlar. Men muny 200-300 dollar diýenim sebäbi ine neft, gaz çykýan ýerleri, Stroýka bolýan ýerler erkek adamlary göz öňünde tutup aýdýan. Iň gara işlerde ine kitaý firmalar bar mysal üçin getireýin. Çarjoda bar birnäçe ýerlerinde. Lebap welaýatynda. Şu ýerde kitaý firma kitaýlar gelip spesialistler gelip köp aýlyk alýarlar. 4000, 5000 dollara çalar. Ýöne bizleriň halkymyz gelip şurada 300, 400 dollar aýlyk alýar. Hem gara işde işleýärler, agyr işde, öz ýurtumyzda, öz topragymyzda. Hem gelip agyr işde işlep 200, 300 dollar al. Näme üçin? Näme üçin bizleriň halkymyz öz topragymyzda hem gara iş işläp, hem az aýlyka işlemeli? Näme üçin? Iş baý bolsak, Näme üçin iş ýok? Näme üçin önümçilik ýok Türkmenistanda? Näme üçin zawod fabrik ýok? Näme üçin hiç zat öndürilmeýär Türkmenistanda? Türkmen halky raýat raýatlykdan çykmaly. Hawa, köpden çykmalydy bu raýatlykdan. Şu spesialny konstitusiýam şu raýat sözüne ýazýarlar. Raýat demek näme demek? Goýun sürüsi demek. Iş bersin Arkadagyň Şasenem turşusynymy gurjaksyň o iki Arkadagyň. Pasportyňy uzatmaga gideňde hemme soraklaryňa jogap alyrsyň. Bolýa, sag bol beren tawsiýaň üçin. Bar bolan iş pudaklaryny ýörite kapatdylar. Dogry. Dogry spesialno etdiler. Çünki halk gerek däl bulara. Halk gerek däl. Halk näçe az bolsa, halk näçe daşary ýurta çyksa, gitse, ýok bolsa, daşary ýurtlarda ölse şunça ýagşy. Çünki rahat-rahat öz bizleriň hakymyz bolan. Haklarymyzdan bular bulara köp galjak. Etjegini etjek edip ýörjekler. Halk gerek däl bulara. Ine şu soraklary sorap köçä çykmaly ildeşlerimiz. Protestler geçirmeli. Näme üçin bizleriň iş şartlarymyz ýok? Näme üçin bizleri sokraşeniýa düşürýärler? Näme üçin bizlere hakymyz hakymyz bolan aýlygy berilmeýär diýip. Şu ine mugallymlara hak etdiği aýlygy alman üçin dogtorlar köp iş ýerleri hak etdiği aýlyklary alman üçin bilim sistemasy çökük. Saglyk sistemasy çökük. Iň başda döwletiň Iň önemli gurluşy bilim sistemasy. Şu bilim sistemasy şu mugallymlar döwletiň iň gerekli, iň önemli bir nämeleri şu gurluşy. Mugallymlar köp döwletiň gurluşyna peýdasy bar. Ýöne şular hak etdi aýlygy almany üçin şu bilim sistemasy çöküp. Maňa näme diýerler? Şu men 45 minutymy oturyn, wagtym geçsin. Sen okajakmy, okamajakmy, meniň işim ýok. Meniň sagatym geçsin diýerler. Şu hak etmedi aýlygyny alany üçin. Şu başda şulara, mugallymlara hak etdiği aýlygy bermeli. Doktorlara hak etdiği aýlygy bermeli. Ene şu wagty ýany hünärmen, spesialist diýen şular höwes bilen işleýärler. Halky iş bahanasy bilen çykaryp ýurdy satmak aňsat bolýar. Garşy durjak halk bolmaz ýaly dogry. Halk galmady. Garry gurular galdy, çagalar galdy. Soňam bileňiz kimleriň galanyny. Goşa dyrnak içindekiler galdy. Polisler diýerler, hak hukuk goraýjylar. Nähili hak hukuk, kimiň hak hukugyny goraýarlar olar? Halka sadeje zyýany bar. Hiç bir peýdasy ýok. Hak hukuk goraýjylaryň. Dogry aýtdyň näme üçin daşary ýurtdan getirilene gowy töleýär halkyna iş ýok aýlygam. Çünki spesialist ýok. Öz halkyny näme eden ýok. Nähili desem bir adam ýerine goýmaýalar. Garamaýak diýip geçdi. O Saparmat, Saparmyrat diýen göründe mazarynda dik oturan Garamaýak diýip geçdi halkymyza. Näme üçin garamaýak? Çünki näme iş bolsam edeňiz. Aç galmamazlyk üçin, garnyňyz, sadeje garnyňyzy doýurmak üçin näme iş bolsam edip, beren pulumyza kaýyl bolup oturarsyňyz dep, şunuň üçin halka garamaýak diýdiler. Ýurduň kimiň elindedigini tanadykça kime goýup gaýtdyk çagalar diýip gaýgy basýar dogry. Dogry. Kime emanet edip gaýtdyk. Çünki Türkmenistan häzirki döwürde bir güweneler diýen ýagny güwen beren bir döwlet bolmady. Çünki görýäs nähili habarlar gelip dur. Gyz çagajyklar nähili edip bozulyp ýör, oglanlar narkotiklardan baralgin diýen şuň ýaly bir tabletkalary içip nähili ýaşlar, ýaş ýaş neslimiz bozulyp ýör. Güwen galan ýok. 5 million goýun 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 ýaly halkym bar diýdi. Saparmyrat goýunlykdan çykmaly. Ä şunuň üçinem şu Sapar Saparmyrat Nyýazow döwründe-de şu raýat sözi konstitusiýa ýazylypdy. Raýat sözi. Öň graždanin diýerlerdi, ýagny watandaş diýerlerdi. Soň türkmen şu Nyýazowyň döwründe konstitusiýa değişen wagty raýat sözüni girgizdiler. Çagalarymyz ruhuny öldürdiler. Hawa, çagalarymyzyň psihologiýasy gaty gaty bozuldy. Gynansagam. Ildeşler, şu häzir birinji maý hakynda düşünjeleriňiz bolsa ýazyp geçseňiz, şulary okaýyn soň şu ýerde tamamlaýyn, köp uzyn sürmesin. sagat geçdi. Ýani Türkmenistanda işçileriň nähili haklary bar? Näme etmeli işçiler? Men öz düşünjemi aýtsam, işçiler toplanyp köçä çykmaly. Öz nägilelerini bildirmeli. Sessiz oturmaly däl. Aslynda bütün halk köçä çykmaly. Çünki maşgalalar bozuldy. Iş tapmak üçin daşary ýurta çykmaly bolduk. Gaty köp maşgala bozuldy. Çagalaryň psihologiýasy bozuk. Bärde eneler gynalyp ýör. Aslynda hemme bütün halk aýaklanmaly. Aýdan zatla hemme zatlaryň ýalan iş bar bankda dollar bar aýlyklar beýik. Akrep sen haýsy asyrda ýörsüň? Sen geljegem aýda otyrsyň ýa öňki o SSR döwrem däl. Ýani haýsy döwre aýda otyrsyň bu ýazanyň? Ýa haýal dünýesindemi ýaşaýaň? Men ýalan aýda oturan bolsam iş bar bolsa näme üçin milliondan ýakyn milliondan köp ildeşimiz ýurty Göç edýärler, ýurtdan çykýarlar. Öýüni, öýüni satyp, maşyny nämesi bar bolsa satyp daşary ýurt daşyna çykýar. Daže ýurt daşyna çykmaga mümkinçiligi ýok adamlaryň. Şuňa hem ýol bermeýärler. Şuňa hem ýol bermeýärler. Şundanam pul şu halkyň şu galanja pulunam alyp sümürýärler. Şu ýurtdan çykmak üçin 3000, 4000, 5000 dollara çenli pul alýarlar. O zat bilmeýäňmi sen? Bankda pul bar diýýäň. A nerde bankda pul bar? Dollaryň bahasy 3 manat 50 e, teňňe. Banka e, bazara gidýäň, bazarda banklar bar, iki aýakly. Bilmeýäňmi şuny? Walýutçiklar. 20 manatdan satýarlar dollary. Şumy puluň barlygy? Aýlyklar beýik, aýlyklar beýik bolsa näme üçin adamlar işden çykyp gaçyp gaçyp otyrlar? Seniň eneň är agtaryp gaýdandyr. Türkmenistanda işçiler köçä çykyp bilmez sebäbi iş ýok. Türkmenistanda işçiler köçä çykyp bilmez sebäbi iş ýok. Ýok, sadece işçiler demedim, bütün halk köçä çykmaly, bütün halk aýaklanmaly. Parahatçylyk ýörişler etmeli. Dogry men uruş edip köçä çykyň demeýän, hak hukugyňyzy sorap köçä çykmaly, konstitusion hakymyz, muňa hakymyz bar. Muňa her kimiňem haky bar. Men prezident bolsam käbir goýunlar maňada arkadagym diýerlermi? Hmm. Bu käbir goýunlara degişli. Käbir goýunlara degişli. Men hiç men hiç haçan hiç kime böyle ýalakalyk edem ýok. Arkadagym diýem ýok. Men hi sadece özüme ynanýan. Özüm güýçüme ynanýan. Bardyr, dogry aýdýaň, bardyr şuň ýaly goýunlar bar, köp. Gynansam, gynansam bar. Arkadagym dep. Kimi aşa çykarsaň şu özüne bir näme duýýar. Men dogrudanam şuň ýaly adam ekenim dep duýýar. Meni şuň ýaly aşa çykarýarlar dep. Aslynda hiç haçanam bir adam bir adama ýalakalyk etmeli däl. Akrep ukuda düýş görýäň bolmaly. Akrep arzuw edip otyrsyň. A, aýnan. Hmm. Hmm. Hapa sözler ýazylan hiç haýsynam okamajak. Çünki seniň Akrep seniň ýazanyňa men jogap berdim. Bärde namysy bilen işläp ýörýän ildeşlerimiz bar. Men olara hiç haçanam zenan maşgalalar hiç haçanam dil ýetirmejek. Dil ýetirmeýemdem saňa ýol bermeýän. Çünki bärde namysly işläp ýörýän ildeşlerimiz gaty köp çagalaryndan maşgalasyndan aýra düşüp bu seniň ýazyp oturanyň Aýdan bolsam men saňa uzady. Seniň eneň är agtaryp gelendir dep. Çünki sen hakyň ýok. Näçem bir ildeşimiz bärde namysy bilen çagalaryndan aýry galyp göz ýaş döküp işläp ýörýän sen bu zatlary ýazmaga sen ýaňky men aýtma aýdasym gelen ýok sen ýazagyňy ýöne okamaly bolýan ildeşlerimizi jelep dep ýazypsan. Seniň sen şu zat ýazanyň üçin senem jelepden doglan jelepden bolan bolýaň. Düşündiňmi? Namysly işläp ýören ildeşlerimize men dil ýetirme ýetirtirmem saňa. Arkadagyňkini ýalap ýörüber onda. Arkadagyň şöhrat bolsa. Git kimiňi çek. Gaýdyp okamaýyn ýazan zadyňy. Akrep konsullygyň ýaranjaňy bu gün gowy pul bererler aha saňa kökejik bererler bu gün gowuja. Hiç kim ýazmaň jogap bermäň oňa gaýtyp. Ýazmaň. Özi ýazyp özi jogap berip oturarsyň ýazanyny okap. Gynansakda bizim erkekler gorkak goýun utançsyz käbirleri bardyr ildeşimiz bar munuň ýaly adam ýagny goýun sürüsi näme diýýär aksaksyz bolmaz diýýärlermi şuň ýaly bar mert Adamlarymyzam bar, ýigitlerimiz, erkeklerimiz. Namartyam bar. Namartyam bar. O hemme milletden bar, her bir ýerde bar o döwletde, ýagny her bir ýurtda şunuň ýaly adamlar bar. Umyda hanym akrep jelep diýen bolsa, diýmek jelep maşgalada ýaşaýar. Dogrudyr. Ýagny Zenan maşgala şunuň ýaly dil ýetiren adam şunuň ýaly maşgalada doglan bolýar, şunuň ýaly terbiýe alan bolýar. Ýazanyň hiç birine jogap bermejek. Çünki ýazanyň hiç birinem kabul etmeýän. Namart gaty kän bizde. Çünki Nähili desem, o taryhda, taryhda ata-bala, ata-babalarymyzdan bizler ine bu ahlaksyzlyk nirden gele rus, rus imperiýasy şu Gökdepe savaşynda ýadyňyza düşen bolsa näçem bir taryhda bolup geçende näçem bir bizleriň türkmen milleti şuň ýaly namartlyk edip şuň ýaly öz halkyna namartlyk edip halkyny satan şu taryhdan bäri gelip otyr şu zatlar. Ildeşler meniň sesim gelenmi? Biri maňa žalp ugratdy. Şu akrep diýeni ugratdy galiba. Aha, ine şu akrep diýen namart ildeşimiz maňa näme ugratdy. Žalp ugratdy diýip düşünýän. Çünki häzir 4 minutdan Telefonyň janly ýaýyny öçýär diýýär. Bolýa, elinden geleni etsinler. Ýöne biz susmaýas. Biz susmaýas. Biz sesimiziň çykdygy kadar bagyrarys. Hakkymyz bar çünki munuň konstitusion hakkymyz bizleriň. Bu Türkmenistanyň kanunynda däl, bütün dünýä kanunlarynda ýazykly. Her kim öz hak-hukugy üçin göreşmäge haky bardyr. Şunuň üçin bizler bu ýaňky akrep diýe şunuň ýaly ildeşlerimizden gorkup sesimizi çykarman oturmaly däl ildeşler. Her kim öz hak-hukugy üçin göreşmeli. Her kimiňem öz ýurtunda, öz topragynda ýaşamaga, maşgalasynda ýaşamaga haky bardyr. Şonuň üçin her kim seniň akrep ýurt däniň Meniňem ýurtum. Men ýurtum ýamanlaýym ýok. Men goşa dyrnak içindäki seniň arkadagyň bara ýalap ýürýäniň. Ana şuna, şunuň edýän işlerini, şu režimi nägileligimi bildirýän şuňa. Men ýurtum bilen hiç haçan ýamanlam ýok, ýurtum bilen meniň işimem ýok. Men ýurtumy sendenem gowy görýän. Senden gowy görenim üçin men çykyp şu zatlary aýdýan. Meniň ýurtum katastrofiçeskiý ýagdaýda diýip aýdyp otyryn. Sen o ýurtuňy ýamanlanyň üçin, ýurtuň ýurtuňy gowy görmeýän üçin, öz halkyňa hiç bir sylagyň bolmany üçin, öz ýurtuňa sylagyň, topragyňa sylagyň bolmany üçin sen şu maňa propaganda işleýän, prowokasiýa edip otyrsyň bärde. Biz susmaly däl dogry. Hiç haçanam susmaly däl. Hiç haçanam susmaly däl ildeşler. Bolar ýaly bolsa aýaklanmaly. Öz hak-hukugymyz üçin köçä çykmaly. Akrep ýalylardan ýurdumyzy arassalamaly. Gaty dogry ýazdy ildeşimiz. Köp sag boluň. Şundan Şu arassalanyp dur hazir. Bizler indi halkyň gözi açyldy. Bir zatlar aýdyp başladyk. Ine şundan korkany üçin korkany üçin ine şunuň ýaly prowokasiýa işlerini edip otyrlar. Ýok ýurty ýamalama ýok ine. Kim ýurty ýamalady? Näme dedim men? Türkmenistan erbet dedimmi? Türkmenistan topragy çürüdi dedimmi? Türkmenistany gowy görmeýän dedimmi? Näme dedim? Häzirki goşa dyrnak içindeki rejim çüredi dedim. Çürük rejim dedim. Bolýa. Seniň aýdanyň bolsun. Sen soň eteklerini zil çalyp oýnarsaň, menem Alişer ýaly bolsam. Bolýamy? Seniňem wagtyň geler. Çünki bu zyýany sadeje men görmeýän. Çünki seniň nesliňem görýär bu zyýanlary. Meniň ýurtum, meniň döwletim hazir şuň ýaly gyn ýagdaýda bolsa, bu sadeje maňa däl, saňa hem gelýär bu zat. Seniňem häzir bolmasam, 50-60 ýyl, 100 ýyldan soň seniňem nesliňe bu zyýany degjek. Ýadyňdan çykarma. Häzir sen ýaşap garnyňy doýzup kökejik iýip ýörsüň, ýöne saňa hem geljek bu zyýanlar. Seniň nesliňe geljek. Hawa, ildeşler, şu ýerde ýaýynym soňa erýär. Az galdy, 38 sekunt galdy. Köp sag boluň geleniňiz üçin. Köp sag boluň goşulanyňyz üçin, ýazan düşünjeleriňiz üçin, soraklaryňyz üçin. Duýarsyz galmanyňyz üçin ildeşler, bulam meniň ýurtum, bu meniň watanym dep şöyle ýaýyna gelip şu soraklary berip düşünjeleriňizi aýdaýanyňyz üçin köp köp sag boluň ildeşler. Sag boluň. Ýene ýaýynda görüşeris.